Musa aleyhisselam ştada ylym öwrenmeden çürim nagadar horluk çekipdir. Ýa Allah tebarek we taala şoň bilmeýän zatlaryny o da Musa sen özüňe alym diýip aýtýarsyň, bu zatlarda ba. Bu zatlarda ba, sen bu zatlary bileňak, sen beý diýip aýtma diýýärkäm sadaja şu gürrüňi ýygnamalymy şu Hudaý Taala. Celle Celaluhu. Emma Hudaý Taala näme etdi ştada? Musa aleyhisselamy o bir zehmede oklady. Iki bolup bile sefere gaýtdylar. Açlyk çekdiler, susuzlyk çekdiler, kynçylyk çekdiler. Hatda näme diýýär? La abrahu. Men hemişe peýweste giderin, hatda abluga mejma'al bahreýn şu iki derýaň üýşýän ýerinde şo has bende bar, men şo tak baryp hetmin şoňa sataşmaly. Eger görmesek, tapmasak näme, nirdelik welde falan ýerde diýip bir mesele kökelipdirdi. Aw amdi hokba men köp wagt ömür taýa giderin, Men şoňa baýat ýetmeli, baýat baryp şoň ýanyna ylym öwrenmeli Musa aleyhisselam şeýle ezm edipdir ýani. Şunda şu nokta bar ki ylym öwrenmeden çürim, öwrenmeden çürim, guşbarym tälim almadan çürim manahim biz hem gerekli ki özümiz zähmete goýaýly. Arada birini jelhä çagyramda näme diýýär? Wagt etsem bararyn diýýär-de. Nagadar nagadry bilýäňmi? Wagt etsem bararyn. Sen şu kalbyň agyryp dursa, sen wagt etseň dükdüre gitýäňmi? Ýa wagt tapýaňmy şoňa? Jübiňde pul ýok, bunuň şuga harç gerek. Wagt tapsaň işleýäňmi ýa ýa ýok, wagt tapyp işleýäňmi? Ýa şoňa meňzeş bir haýsy bir hamana sen şu dan şoglunda okyp ýärle. Şol hamana öwde imtihan bar, şoňa wagt etse okaýarmy şola ýa ýok, küllen hemme zadyny kesip, şoňa wagt goýýarlarmy? Ynsan özi tebiýen şeýle, tebiýaten şeýle-de her bir zady gerekli bize, adamlar şoňa wagt goýýar. Din-de şeýle, diýanat-da şeýle musulman dogan. Haýsy bir jelesede, ähli hakyň haýsy bir jelesede bolsun, fark etmeýär. Şo taýda sen wagt iki görýärsiň, seň imanyň gabylanýar, ahlagyň dogrulanýar. Sen gawsursyň rahnamaý edilýär. Şo jeleseleri biz hetmin malymyzdan, janymyzdan, wagtymyzdan şoňa wagt goýup-da barahym, şoňa biz hezine etmekdigimiz gerek. Şoňa näme diýip? Çünki şu-da bize bir gerekli zat. Şonuň üçin şu wagt izdiwajyňda, umur maddyňda, umur mänewiňde bize barahym eger bir dogry suratynda diýanaty öwredilmese, şoň zereri hem dünýede boljak, hem ahyretde boljak ýani. Ondan şu taýdan gerekli biz hetmin şu diýanatda-da ýani ony Musa aleyhisselam özi pygamber öwrenmeden şem nagydyr ha ýola gaýdypdyr. Şon ýalak biz hem haýsy bir ýerde Haýsy bir gerek wagt din taýdan, iman taýdan, ahlak taýdan özüne kembud esas etýäň sen ştada şoňa gidip-de, şoňa wagt goýup-da şu musulman dogan öwrenmeklik gerek çyndan ýaly.